Türkmenistanyň prezidenti Azatlygyň owa huzurlugyny dören agyr ýagdaý barada soňky aýlarda beren anyk habarlaryna gyýtaklaýyn reaksiýa bildirip güneşe baý, yeri ýeterlik we dowamly alyk gytçylygyna uçuran ýurtdaky yer, suw serişdelerini aýogly peýdalanmaga çagyrdy. Gurbanuly Berdimuhammedow 4-nji maýda KK etrawynaky Miýwe açyk paýdarlar jemgyýetiniň önümçilik işi bilen tanşanyna suw meselesine üns berdi. Ýöne owa huzurlugyny dören agyr ýagdaýyň sebäplerini anyklaşdyryp bilmedi. Tadahanyň yerden we suwdan rejel peýdalanmakda edilen we edilýän işler barada beren maglumatlarynyň çen tutulsa, hünärmenleriň pikirçe döwlet daşdany daýhanlaryň meselesini çözmek bilen näle eýsem öz ikinji owa özgörtmesiniň gazanmadyk awraýyny dikeltmek bilen gazaklanýany meňdeýär. Döwlet neşriniň habarynyň aglaby böleginde daýhanlaryň azatlygyň üstünden edýän şikayatlary gyýtaklaýyn ret edilýär we önüm öndürjüler üçin ähli şertiň döredilýänligi tasdiklanýar. Türkmenistanyň döwlet eýçiliginiň ähmiýetli boty ýurtdaky problemler şol sanyny owa huzurlugyny helakçylikli ýagdaý hakynda hiç bir maglumat bermeýär. Emma kärinneçiler azatlygyň üstünden häkimiýetlere seslerini eşitdirjek bolup her ýyl habarçylary öz kynçylyklaryny görüň berýärler. Bir üstümizdäki ýylda hem şeýle boldy we kärinneçiler ýyl başyndan odaly ekrançylyk ýaplarynyňky suw ýetmezçiligi barada şikaýet etdiler. Döwletiň talep edýän hatyrynyň büýlem bolmajakdygyny, özleriniň ýene bergil çykmaklarynyň ähtimallygyny duýdurdylar. Türkmenistanyň yer we suw doly döwlet eýçiligine galýar we adamlar kärenneçilik, potrotçylyk edip bazaryň däli hökümetiň kesgitlen narhyny önüm öndürmeli bolýarlar. Emma hökümet kärenneçileriň aýtmaklaryna görä her ýyl ýaly suw, dökün, tehnika üçinçiligi barada berýän wagdalaryny, öz synalan beýleki borçlaryny dogry we öz wagtyny ýerine ýetirmeýär. Türkmenistanyň ilatyň aglaby köplügi owa ýerlerinde ýaşaýar we ekrançylyk, ýerden alynýan hasyl 10 miňler çamaşgalanyň esasy eklens çeşmesi bolmagyna galýar. Ýöne häkimiýetler daýhanlaryň kynçylyklaryny tasdiklaman edilen uly işler barada hasabat we habar bermeklerini dowam etdirýärler. Mysal üçin vice-premier Esenmurat Orazgelliýewiň sözlerine görä, Miýwe açyk paýdarlar jemgyýetiniň suw götürji bekedi dünýäniň iň öňde barjy tejribesi esasyny guruldy we bu ýere suw Garagum derýasynyň 630 kilometrliginden her biri 400 kilowatlyk 6 sany sorza arkaly getirilýär. Lewaply kärinneçiler bolsa azatlyk bilen söhbetdeşlikde suw nasoslarynyň köpüsiniň döwükdigini, olaryň ogurlanýanlygyny, nasos üçin pul ýygnamagyň bolsa daýhanlara goşmaça sargyt bolanlygyny aýdýarlar. Emma KK-da iň döwrewap nasoslar bilen birinji bekede gelen suw soňra bu ýerden 12 kilometr bolay uzaklykda 61 metr beýiklikde ýerleşýän ikinji suw götürji bekede, ondan hem 10 kilometr uzaklykda 62 metr beýiklikde bolan üçinji suw götürji bekede, soňra bolsa 5,5 kilometrden ugrak uzaklykda ýerleşýän 60 metr beýiklikdäki gowurmy 70 000 kub metr bolan merkezi suw howdanyna goýulýar. Eger ýatlasak, azatlyk soňky ýyllarda ýurtdaky suw howdanlarynyň şol sanyny Garagum derýasynyň hem onlarça ýyllap iýdegsiz galanlygyny, olary gyrmança watanlygyny habar berdi. Yerli hünärmenleriň tasdiklamagyna görä, soňky 10 ýyllarda mermer daşlaryna harçlanan altyn pullaryň ýart harçlanan hem bolsa ýere siňip ýatan suw serişdeleriniň köp bölegini altyn pula öwrüp bolardy we işsizlik beýle derejede ötüp ýetmezdi. Ýöne ýurtdaky işsizligiň möçörlerini, aýlyk gazançlarynyň ýagdaýyny anyklaşdyrmaýan Türkmen döwlet habar gurulugy işsizlik meselesiniň çözülýänligini ýaňladyp, Miýwe açyk paýdarlar jemgyýetine 345 iş ornunyň döredilenligini belleýär. Şeýle-de Berdimuhammedowyň ikinji owa özgörtmeler bilen baglykda paýdarlaryň her birine uzak möhletli ulanmak üçin ýüzlerçe hektar ýeriň bölünip berilenligi habar berilýär. Türkmen prezidenti ikinji owa özgörtmelerini 2018-nji ýylda elan etdi. Berdimuhammedowyň ondan öňki owa syýasaty netijesiz bolup çykdy we
Sapar Murat Niyaz'dan gelýän owu huzur krizisini has çuňlaşdyrdy diýip synçylar aýdýar.